Aha. Şol var çağırýan bir bu aýdypdyr da ýaşalmaz aýdymsyz hem hile ansız ýerde. Şu aýdymsyz ýaşap bolan aýdymam edebiyatda. Ýaman bu aýdypdyrlar. Edebiýatsyz mümkünler adam edebiyatda ýaşap bolmaýar. Ine nemede Türkmenlerde öğrağa diýip bir ilkinji Emir Hemran Usulmana gatnaşan fizik wagtda. Nes öğrağın familiýasyny öňe bilýärdim näder ýazmasyny. Şoň bilen olam ensiklopediyada işleýär. Ensiklopediyada bir seriýa kitaplar çykýar çağıran Türkmenistanyň ensiklopediyasy. Türkmen Sovet ensiklopediyasy. Şol ensiklopediyada işleýär. 57-nji ýylda şu ilkinji Emir Hemran demetmeni gatnaşan. Onun daşlarda dur öğrağa çylmşekke onun Atamrat Orazyp diýen bir halifamyz bar. Olam gaty dillenken Türkmen diline diýişken hatta şondan öňe. Ullaş dursulan öğrağa fizika okudy diýdi. Fizika kän dünýäde iş bitirýär. Ondan mesela çünne Emir Hemrany kosmos bilinçliğine çıkarttı diýdi. Ondan bilen o wagt göwelerak oglum edebiyat nämiş fikirdi diýär. Näme gerek edebiyat diýip gowur söz. Näme gerek? Diýip aýtdy onu Atamrat agada. Kiýip bakym diýen adam da derrujygan tapar. Öğrağa dedi. Şu fizika doğrudan güýçlüler dedi. Şu ulluğan demiri kosmos bilinçliğine çıkarýar dedi. Ýöne dedi. Kosmos bilinçliğine çıkan Emil Hemra içinde oturan adam edebiyat olmaz. Ýere gaýtyp gelenler. Edebiyat toprağa, ýere, adamlara ene bolan süýgü görýär. Süýgü bolmadan adam gitse ýerine süýgü götürýär. Ana edebiyat şoň üçin gerek. Ýeruluk ol aýr durmuşdan hiç edebiyatı ýaşap bolmaýar. Dilsiz ýaşap bolana dilem edebiyatlar. Şudan edebiyat da bu. Edebiyat dikkaçy. Şudysyz, aýdymsyz. Şoň üçin ýeruluk durmuşum. İlkinji suçurap geldi ýerulukda da edem. Ýani ilki düşünmek gerek de şeýledigine. Şeýle düşünüp ondan okap başlanyp adam okap ondan düşünýär. Ýok, edebiýatyň bize zerurlukdygyna düşünmek gerekdi ýani. Şo şeýledigen duýmasa adam hiç haçan edebiýat emrinmezmi ka diýen mene. Ýöne ýaşlar meselelerni ýaşlar ilk özüm düşünýän aga biz şoň şeýledigine düşünmän şepereser okudyk, öwre oryny okudyk, aýkan diýsanlar. Ondan da düşünüp başlady. Ilki maglumat alýar ondan. Terjime eserleriňiz bolsun. Barmy sorag? Neden aşyn ne gurşalar ne Bugün tutmasana kullanmalar Google işleri var mesela yapalım Eşol döwürden ba. İki zaman var. Esna falan falan kaynağı. Edinge bilen niýetlimez ýa-ni umuman döwürüp ölgärdi. Ondan bilen niýetlimez ýa onu. Şu üniversitede okamyzda bir muallimimiz bar, onun halk diýilen enedir ol dogry ýadyrýar da diýerler zekinler. Şol hemişe zekinler dogry ýanyny hemişe ýankyny magtumlar diýip köp ýigitler gelip geçip jahandan niýetine görä bar bolmak diýerler. Döwürden öňe aýrypçak ýeri ýok da. Onuň döwürü adam şert bilen önümi, döwür bilen gaty bagly. Onuň döwür saňa mümkinçilik ýaşanýarlar bolmasa sen onuň döwürüň çägine gaýýan da. Döwür ýetdi. Evet, sen de uğraşıyorsun hala. Döwür aralardan bilmeye. Hiç çekten çıkılmadan öyle. O da hanımlar mesela çağırıyorlar diye. Bilemem. Kiruna da yekiden tanıyorlar. O ýöne çağırýan ilmet daglar da bir Türkeşen olunmadan şolan goşular. Gatowna çağıradan ýöne okanadan. Hiç kimden. Ýöne çağırýan kitaby ýany çykdy, çağırýan kitaby ýany wagtynda çykmaly ýene. Baýdagyny patr diýen urna çykdan ikinji, üçünji kitap çykdy. Öňüň bary ýok. Men jemýanyma 120 sana goşulyp jemlätdim. Şo neme maşgalatna da neme ağazy bana Gurban Mehmet ağa. Elbetde. Oňa kitaplarını giýiren o da bir näçe 5-6 sana bersek. Şu döwür bilen bagly bolýar adam bary. Şahyram edbeýle adamlar ýaly. Döwür şaşýar, döwür şaşyny nemede Konfus aýdypdyrmy? Men
düşmanıma da arzu etmedim. Dövür çalışan var, yaşamak diye yani raportörü var. Konfüsyon kıyamışlar. Dövür çalışan var, yaşamak atkan zaten nime diyor. Ama senin yaştığında dörüdecek, dörüdecek bakın çoğaltı dengenin onun dövürler çalışanlar beyleti bolýar, adamın ömrü näme? Men dövür gat ulunada. Onu hiç kim günahkarlar yani zamanın aklının gelişiyor. Şu tercüme eserlerine vavatda olsun ya oşğuyna vavatda olsun. Ya da bollum edip soňkyna koduny goýuňyzda näme duýgu bolýar sizde? İlk öyle dinleme şunu ya. Tamam. Her neme o füýüz nadyňam nemeti bolýar, rahmet tarapy bolýar. Indi de tarapy şuna dinleme diýip. Hem adam da öyle yani dayhanın fiilin yernemeden ýeňde önüni ýaman hedil pamydor üljäni ýa-da işini şunda. Onun rahmeti var, şol ýa dörejigin rahmet şuna dinleme diýär. Ýöse dinleme ýa-da içinde neme rahmeti däl beýle lezzet tarapy içinde girilýär şöyle. Yani sen çeken rahmetin neçe yani ağır çoğun neme bolluğuça yani lezzet tarafım şoňa uğrarak bolýardy. Onun miýozy ağacım neme ol baş ikinci, üçüncü mesele bolýardy. Çeken rahmetine göre bolýar lezzeti. Tezmelerinde bu tezmelerinde basma diýilýär. Ine var men bir ýagdaý barda men türkmen dilini gowgulamak, başga ene dilini başga hiç dilim gowgulamak. Onun şu an ben izahı bir orçadan bir toparlatlar tercüme ettim, bir Türkçeden ettim. Onun İngilizceden bir kısancakla bize hikaye ettim. Onun tercüme edemde başka diller şu orça bilişimem, Türkçe bilişimem, hayat bilen tercümesini özüme gowun etmeden Hökman kaptarından yani bir adam alýan, birazcık orçadan Kur'an ağa diýip bir adam özüni tercüme etip bolýan, onu oňulanam deňep, o orçany bilmegem ya Türk dilini bilemem katqyň da şu telewizorda kinoda görüp oturýardym, o Türküm aýdar orçun tercüme etjek bolýan başga bir nime diýýär. Onun şoň üçin ýanymy ýokman diýip ýollaşarlar. Orçadan köpüň Kur'an agany alýan. Onun ýok köpünek rahmet özüme onun adyny ýazýan, eger 50 lira ýa özüm 60-70 bolýan. Onu eger bolmasa da şoň bilen Türkçeden de düşünýär. Yani hökman tutup sözmesez neme diýär? Deňeşdirip okuýar. Türkçeden, orçadan. Sen öz dil bilişime gowun etene. Yani anlatky dil bilişime. Onun şoň üçin men terjümelem okanlar maňa da o terjüme etmek diýmeli bolýar, ýa-da kömekleşen nemeler var mysal üçin. Azadagan bilen azat kulyp bilen aýryly benler. Ýa-da näme ýapyl. Ana şol bilen bir kitaby tutuş gayret etsen deňeşdireli diýip mene türkmençe terjüme eden okuýan, olam türkçeden tutýar. Aýan Kur'an ağa bilen men türkmençe terjüme eden okuýan, olam orçadan tutýar. Onun sen haýslar gowy derejede bilende de sen ýalňyş goýarýan da bir adam ýalňyş anlaýar. Onun terjüme edip bolýan onun özüne türkmençe bilişmedi gowun etene. Türkmençe de gat agyr. Yani göpdeşleyen dil we çeper dil we onun özünden ökde birini okap görenini okuja yetmekde. Okap görenini isteyen. Sebep ýazyw dilenler uzagy diýip köp aýdýar. Şoň üçin türkmençe de bilmek gatqyň, şo bilýänler söýdýär, çeper derejede biljek boldan gatqyň. Bilmek var, bilmek men asyrda kötüň ýerinde prat geçdikden. Asyrda ýa-da başga da bir kısan adam var. Ulum ýazýar, senem ýazýam asyrdan başga bir dilde, başga bir dilýän dil ýarak bolar. Özüm ýazýaram bir ýart qagy, bir qagy gyrlaý boldy. Asyrda köşwat nemede alhamdulillah nemesi var da heykeli. Ana onu adamdan bilişi var. Ana şonu ýaly ýa-da özünden ökde biri öz ýazan zatyny türkmençeden ýa-da türkmençe ýazan zatyny okap türkmençe tarapyndan baha berse gowurýar. Tercüme etmeler her okutmalar Solar kıl tarafı var. Özüň ýazýan, öz belesanyň ýazýanda. Olamur gowlar, öz bilýän zatdan öz şoňulan bar duýgulany ken okuja ýetiren bir kagda baklaşdyrýan da kagyň özüne geçer diýär. Onu terjimede başga bir nemen dünýäsine girýän, öz bilmeýän dünýäne girýän. Olan kızykly. Bular üçin men nädir? Aýdary gazajaga baryp görmek, gazajaga gitmek mümkin kızykly. O taýda bulmany şu ýerim maksud tebigat bardyr.
Şeylermi? Adamlar vardır. Otur kaptırdı. Ha? Kalacak otur diye. Kalacak mı sen? Bilmiyorum. Kalacak mı da? O berrerine. Evet. Ötekenlerin aslında dünyada yok ya. Sonra teyze yazılar nemeden devamdan Cebran Halili. Katken de okudum kovulup. Ondan Elif Şafak'ı bir tercüme ettik kısık nemen. On solun dünyada bana bir teyze nemen açan ya bu da materyal diyelim ya. Bu sıra aydamızda bir ova var ya. Çok kızıktı. Kalıyordu da dileme uğrun ya. Tercüme edip otururken uğrun kadar oturuyor. Aslında adam yönü tutuş ömrü boyu uğranıp geçmeden bir gedek Lukman kim bir gedek de arasında sonku demi sanat yatır diye de. Daşına da egele bolup oturuyor ya halip olar. Bilmem kitaptan okan rivayetim. Yönü hakikaten böyle var işte. Onu oğlum deyip dur, in koğulan halip şu tağçanı görsene deyip dur bir kitap var. Tağçanı hemen adamlar. Tekçe kitap. Ne tekçe? Tağça divarı oylar, onkarın otlar divarı. Divarın yüzünde oylar neme tağça diyen ekenden. Öyle mi Türkmen'de? Şu tağçanın öňsüne ber tekseler derler. Tağçanı nimet bir kalın kitap var, son plan sahipanın aslana plan dedi gör. Näme diýip bermedi? Onu görüp duray, hadi bu plan tüden plan diýip bermedi. Onu ýöne menem sana sonra görnä. Soňky demin sana berdim onu. Bu näme üçin? Kerek şu soňky demde şulardan bilmek diýip soratdy. Olam Lukman Hakim ayetleri bilmeyen gidenden bilip gidelim hayat. Sonra ömrü boyu okuyup görmedim ve ömrü boyu neme bir gedek maşina gidip barayakon laçın pırcayla interi var ya radyoda. Öyle kâr yolu kâr adamdan bir katî nemesi var. Laçın yoldan batı yekindi oldu. Laçın ödüm şu talipti. Buna kendileri ama laçın talipti orada. Adam ömrü boyu talip olmalı pırcayla etti. Laçın pırcayla. Ömrü boyu talipler öğrenip görmeli. Bunu da Tecrübelerin mesajlarımızın arasında bırak aşk var, Elif Şafak. Bırak oğlum var, Esenler falan. Bir Yunus Emre'de belki olmak, sonra iyi biriydi. Mesela diyoruz adamların ömrü. Şu ikisinin adı bir tane, o adam aşka muhtara. Biz umuman şu temanı kovgulanıyorum. Şu neme ruhu yakınlara kadar eden öldüm. Onu tütenlik umuman dünyada yok şeyler mi? Tütenlik denen adam anlamak hiç. Bisa tütenlik. Onun nimen Salavev deyip 19. asrın ahirine 20. asrın başlarına yaşanır. Orta şahir filosoflarla mistik. Ava. Okucu diye hakik okucu olyansa diye kitabı özgürlüğü okucu kitabını eserini. Onun hakiki okucu öğreniyor, onun kitap şu hakiki okucu öğreniyor başlıyor. Şöyle değil mi Salavev'in sözü. Onun yani bir daha çının bilen nemesinden ilkvada öğün gözleyen sonra o sen gözler. Şol yani öğünme urukta sırak olalım. Dersin. Yun demremem dünyada oşkularını nemettik. Hatta manarına var ziyaret qaytmağa mediyettik. 7. yılda, 7. yılda öyle kötenden olsa Yun demrem Eskişehir diyen yerinin Kötülük yok dediniz mi? o kötülük yok. O başta dedim. Sadece köydük o vaktinde Yun demrem manarına ziyaret. Yönü Konya var görmek neyini etmez. Konya da var. Bana onun nimen yönü bir dövrde zamanda işleyerek şu 800 yıllık gelecek olurlar nimen. Celaleddin Rumi'nin. Şonu misne diye bir 6 sanatlı detlerden kitaptan yerden katkalım. Son 2 tane tohumluğunu tercüme etmeliyim Türkçeden. Aslında parça da. Parça tohumluğunu Türkmence tercüme etmeliyim. Yunus Emre? Ha, o oldu. Ne mi? Ya kurrumsa olar var ol bizim kan cevap verdi. Şu yanık adamların hemmesi şu yanıp duran şemlerdir diye. Şemlerden bir yana az katrak yapsa hemmesi şem yaptırmaktadır. Onun
Gurunsu bir yerlerinde var. Da hatta yani o yun temirden täsirlenip bir magdumdan goşgular son katı meňeş goşgular var magdum. Yun temirden deňeşlerden magdum diýen. Katı meňeş alaytdyr ýani şundan diýdirjege ýakyn goşgular var. Ona zaman ruh dünyasında Gurunsu da o ya. Magdum bilen hojak matýata nime diýen on hojak matýatadan alaytdyr diýdir. So hemme muman bir nimeň ýagtyrlygy bar. Mene şeýle düşünýän, hada düşünjem. Ýa-da nime goşguýyňyzda okuman kaňdam söz hakynda sora beremde de ruh bilen bagly jogap berdiň. Şu adam şu terjimeden uly öwrümne eserine soranlaryna da ikisi men ruh gowarýanýa-da. Şu ruhun goraqçysy näme aslında? Näme gowurmakda bir umuman ruh şu temany gowarýanydy. Ruh bilen bagly. Yaman sesini sonra ruh näme? Sonra düşünmeli ruhun goraqçysy. Gatqyna meni plan diýilse kadar. Ini bilýän tarap öwrüp näçe çylsyryn bilen uýun gurladan şonça akylly görnärdiň diýer. Öwrüp oturdum. Ornunda Aladdin nimetini murtiginde var mı? Qarga öwre diýer. Aladdin näçe uýun çylsyryn gurladan şonça akylly görnärdiň. Ýet on ýaly turdan bir bilmeýän diýen nime bolýar? Ýet şona men bilemek ýa. Ýok, bilmedim. Ruhun goraqçysy. Ýa-da gat düşünmedim. Düşünmedim, düşünüksizmi? Ruhun goraqçysy ýa-da gatyny abstrakt da forum ýa. Abstrakt, umuman insan ruhuny, misal üçin biz yürekleri goramak gerek diýse, gownuň goramak, gownuňa değdirmeler ýene diýse, ruham şoňaly bir zat-da. Näme ruh bilen bolýarsyz? Geç torama geçelim. Näme? Size ben var ne düşünýän dünýäde ýolunda ýöräsiň gelýär. Düşünmän ýolunda ýöredin, bilim onu sen düşünen kılıktır, men düşünen bir ýöne görnemen gatyny gulatyryň. Yo dogry. Ya fora düşünmedim. Sonra gitko daýer nonda. Ha sonra. Şu döwürde Türkmen zoraglar ýersene. Şu döwürde döredilmek zerur diýip hasaplaýan eseriniz barmy? Gatkan o. Nähili eserler? Ene ha? Tema boýunça. Ay tema durmuş tema ne maksatdan da gatgy romanlara garaşýar. Ne maksat akynýan görnekdikmi? Hekaýalarna gow neme diýen, ukak görmänmek diýen. O öýden bir ýörelmedik rahat ýoldan ýörejek bolýan maksat. Onuň bir ýagdaý bardan biz mol börenjek Sovet zamanatyň eserlerini öwrünçen adamlar da maksatda näme şey diýerjek bolýar. Sovet zamanaty bir ýylka indi görýän taşyndan fereden al. İdeýady gow işler bitirilip durýar, bir ýyly bir ton nime edebiyatda bir sosyalizm diýer. Şo dara onuň dünýede ýöne gatgan akymlar bar, edebiyat akymlar. Bir-birine gowy her kim öz ruhuny ýakyn saýlap albermer. Son ýalakda nemeler näme üçin etilmeler? Her ýyly edebiyat akymlar Başlar. Ha? Çünkü zaten çıkıp Şonu ýaly etilmeli. Ana şoň üçin kim nimetdi da beýlekden tapapdan onun üçin. Onu bizden hem ne şu yaşlar tuğla. ne boktu. O. Başta çıkıyor. Onun ona şu akım bilen nereden bizançı käbir ýazýany oranlar var. Az görýän gowy ýazýarlar ýöne şol ýönkeden akım bolýan ulum bir az küýýär adam başga dediler da küýýär. Ýene şu rahat demek. Onun ne şu ýaşdan durmuşyndan ýazsan gatyk-gadykly zatlarken eýem süýgü meselesinde hat ýazyp ýagrymyzy araçy durup ýagry garry kempir nemet on desanlarda bar bir kan var kempir aşklamaş adam gatnýar. Eni on ýarlatlar ýokdy. Eýem durmuş üýtgedi başga forma geçipdi. Süýgü düşünýüsünden başga forma geçipdi. Atny süýgü diýenler. Onuň indi ýaşdan türkmen dillilerin bir nemesi var ýa-ni eda bilen ýörýär, ýerin gaýmagyny bolman. Onuň nime diýip ton puýol jarap bilen, onu ýa-ni gaýdarym ýok. Şeýlen, ýen obraz başga, nime mentalitet ýetdiýjek bolýarlar, diýjek bol. Onu oglunlaryň ýönki nime derler. Hemmeler birden ýetdi, gaýdar ýamlar orun demekde. Ol döwrüne ýetgemeden bolanlar. Döwrüne ýetgemeden. Bilemem, ondan ile bulan obra da hemmedi. Dep halkymyza şundan ýüzülen nimetini görelýär. Ýagdaýyn halkyň. Şeň mentalitetini bütünle başga türkmen ýaşaýar.
Daha neme bir döwürde bir babulyň öýünde ýaşadym 3-4 ay. O da tötenlik ýok diýdik mi? Olam yaman gyzykly babulya boldy. Gaýr 80 ýaşly bol. Seni bilýän men kim? Ýok, Gorbaçowyň owadyşy men diýip. Gorbaçowyň 5 ýaş ulkan Gorbaçow eserini unutmaymadı. Şurada mırlıcak oğlun biz onu yağa gazıp 40 tane derdik deyip görürüm ya. Ona şonay diýýär, şonu aýtmak bilen. Men 40-njy ýyllarda Türkmenistana geldim diýip, or öyle. Aslı Stavropolly or, soňra bir ýyl bolup bäri ketdi onu. Şonda gelemde diýe, şular ýar türkmenler gaty görmege halk däl diýe gelemde diýe. Inni gaty görmege ýleşdi diýe. Men şu burun edýänim 96-njy ýylyň nemerinde şopa buyurýar. Ne olam bir daşından bir halka berilen baha da bir daydan barady. Ölüm hakykata gatynam. Türkmenler gaty görmege halk däl, gelin gyýlaryň gaty bir neme geýlen ýokdy diýe. Özüne çekici, rahat. Ma dünýä nimetini. Emma bazarna barýan bolýan, ýekide diýe bir neme alýan bir zat bolýan, artyk sypat çykar kem çykan okdy diýe. Proza Prozada yazan bir kere bir keka yazıp gördüm olanlar uğruyor. Yor bir yere Türkçe'de çıktı. Çıktı neme Haceden yana bir jurnalı var mı? O çıktı olanlar da tamam. Ben şu Türkmençeden tapamak Türkçe var ya. Ati nemeden. Verdad. Edebiyatta provadan dolamıyoruz. Yerinde var. Adamlar mı? Aslında var şu nemeden da dünya ulyacılar şonu neme kazandılar. Zaten Balzac alýan D familiýatyny gazdygyny alýar. D diýmegem derejeden jenap denýärler bolýar. Owa. Özüm şonajak bolan Kovaçyan nimetine için kızıldan ettirdi ýalňyş memeden söýledim. Kızıldan nimet. Özüm şu başga iş etmedi diňe ýazylyp etip adam. Onun Jack London'a alýan. Onun köçede oýnap berene oğlan. Onu ýazylaryň üstü bilen işlemek işi almadı. En sonunda da ýazylaryň üstü bilen demek. Öňe şonu ýaratyn. Ne häzir neme derni? Ganaçolmak kän ilatly ýurdun beretdim. 50, 100, 200 milyon ilat. Olam der. Onu gaýrly edebiýatyny öňküýäli 20 jadyryň, 19 jadyryň, 20 jadyryň başy 19 jadyryň ahyry boldy. Başga zatlar ammady. Noktadan geçişem nemerek. Onun ýa-ni bir ýagdaý bar edebiýatyň ýaşamak üçin bolmanyna ýazy şahir az şoludan durmuş diýen bir az galançy bolsa gowurja. Eger bir tarapy edebiýatyň galançylat meselesine az nemerek kynratdan. Münäç men ölme o ýazyp bolýandan neme boldy, molum işler görjek diňe ýazyp boljak, şonam çykartjak. Sonralar da onun ýöne hukman kazançly bolmaly. Men bilýän. Hukman baý ýaşamakda ýani kazanç bolmaly. Men şu bir roman ýazsam, bir roman ýazjak bolan ýalan eserin nimetine görä bolmaly. 1 ýyl 2 ýyl oturmaly. Sen maşgalalar çağıran kim eklemeli.